Assalamualaikum, hormatly vatandaşlar. Şu gün 7. dekabr heptäniň 3-nji güni 2022-nji ýyl. Men Washington sizin bilen efire çykdym. Şu günler biz duşlar geçirip ýörüp Washingtonda eýem bazy günden bäri bir topla duşlar geçdi, ýaman duşlar geçdi. Günde 4 tane ýa-ni uly duşlar geçýär. O ýerde biz adamlar bilen ýa-ni kongresmen, senatorlar bilen o ýerde biz gurumlaryň demokratiýany gorýan, demokratiýany üstürýän gurumlar bilen ýoldaşlar bilen gürleşip konferensiýa geçirýär. Onu taýýarlyk gerek, ýa-ni ýollarym bir nokta beýlik noktada geçinçän wagt gerek. Indi men öz ýa-ni täsir alan duygularym barada aýtsam, men senatda birinji gerek boldum ömrümde, Amerikan senatyna. Amerikan kongresi diýmek milli geňeş diýilýär. Onun üçin ýa-ni senat we we palata predstavitelleri, kongresmenler var. Şu iki sany palatadan ibaret ýokarky aşaky ýok ýerde. Senat bilen palata predstavitelleri ikisem diýip. Ol bizim Türkmenistanda ýarlykçylyk ýygyrýar, arkadaky şöhrat diýen bir ýerde, milli geňeşde ine şu hatda bolup geçýär. Ine şu Amerikanyň milli geňeşi diýilýär, kongres diýilýär. Şu kongrese biz 2 günden bäri içine girip o ýera barmak üçin men öz duygularıma aýdyn, ondan biz gepleşeýär. O ýera barmak üçin wagty gaty çötka bellemeli. Masal üçin 15:00 diýdilermi? 5-10 nuktalarına şu ýerde bolmaly ýa 15:00 5-10 nuktalarına çykýar, 15:00 sen içine salaýmaly. Bir nutki jagam turdy. İkinci bir gaty täsir galdyranda içinde ýa-ni kongres edilenine öň edilen soň 1783-nji ýylda edilen soň şol ýa-ni 4 gün jökdi, içinde bir hol aşagyna montan diýilýär, dag ýaly ýa-ni figura bar, ýokaryndan asman ýaly açyk nimeler bar. Şol asman açykdy şolda. Şol kulwarda ýa-ni holda gurun ederine ýagşýanlar ýa-ni nime diýersoň onu ýapdylar. Şoňa montan ýeňwaş diýilýär. Dağ bilen asman diýilýär içinde şol senatda. Indi şu ýerde biz gürleşdik, ýa-ni bir topar senatda we onuň kapysyna barsaň baýdaklar bar, Amerikan baýdagy we şol regionyň baýdagy ýaly ady familiýasy kapyny kap girip gürleş bermeli. Onuň ýa-ni sekretarlar bar, onuň komandasy bar, topar bar. Saq tarapda ulug topar bar, ýa-ni onuň içinde analitikler, jurnalistler, ekonomistler, finansistler, juristler hepsi otyr. Ve gapdalyna öz ýa-ni assistentleri onsoň senatda otyr. Gatry ogurlan, mysal üçin milli geňeşde bizde näme senatda bolan ýokarky palaty bolanlar, ýa-ni halk maslahatyna. O görgüler ortaň diýişýär, podnivolly adamlar näme akıllı arkada bir zat diýse, şo ne diýer, onuň ne kabinetleri bar, ne olaň assistentleri bar, ne olaň ýa-ni juristler bar, ne olaň ekonomistler bar. Olar öz pullaryny öýler tapýar. O diýmek näme? Senator, mysal üçin büdjetiň berýän pulu bar, şo puluň daşyndan öýleri gidip çykyşlar edip, ýa-ni proýektler bollap, neşe diýen olar öz programmalaryna kömek alýarlar. Sebäbi olaň programmalary adamlar üçin edilen. Umumy senat şeýle ýerleşýär. Şo ýerde men senatorlar bilen görüşdim, bir kysy bilen. Merkezi Aziýa boýunça görüşdik, Rossiýa boýunça, Ukraina boýunça. Olar Merkezi Aziýa üns beren noktalar, Ýa-ni Türkmenistana. Bizim üçin Türkmenistan bir garanky barda, çorna dira. Asmanda bir garanky nokta diýär. Şo ýerde hiç zat ýa-ni habar ýok diýär. Şo ýerden halky kösenýärni biz raport eşdiýär ýa Human Rights Watch ýa beýleki Amnesty International ýa beýleki gurumlar bar. Şolardan raportlar eşdiýär, ondan raportlar eşdiýär, irwet diýär. Ýöne bir şu çakat şerli informasiýa alyp bolmady. Ine sergeldiňiz menim düşündirdim, olar şokdur häzir. Ul şokdur. Hökümet Türkmenistany demokratiýa etmeli. Adamlar azat ýaşamaly. Adamlar haklaryny isler ýerine gorap bilmeli, konstitusiýa işlemeli. Ine şu ýygnak geçirilýär.
komitet, Helsinki komitet diýip ýygnak bar, ýylla bir gelek geçer, udaşna boldy. Şo ýerde 6 tane senator, adam hakları ve demokratiýany gorayan 6 tane kongresmen, ulum adam hakları boýunça we demokratiýalaşdyrmak, demokratiýa diýmek azatlaşdyrmak döwletleri we hökümetden 3 tane adam goşulýar. Şol ulu ýygnak bolýar, şo ýygnak çağırlyk. Mümkin men şo ýerde çykyş eden bellim ýok. Ýöne men dokladymy taýýar etdim, dokumentler taýýar etdim. Görür, şo ýerde ýöne Merkeze Aziýanyň häzir temady galyp başlady. Türkmenistan. Bunu höküman kömek ederse ýöne biz halka kömek edýär. Biz hökümete kömek edemiz diýär. Halk egerde aýa galyp başlasa biz höküman kömek eder. İstenlik halkyň azatlyk guruşyna biz kömek edýäs. Ine şo ýaly duşlar geçdi. Ondan soň biz gitdik neme? Demokratiýany üstüren Respublikans partiýany ýa uly institut bar eken. Şo ýerde guruluşdyk. Şo ýerde Türkmenistan boýunça gurulmadyk. Olar Merkezi Aziýada işleýän eken Kyrgyzlar bilen. Ýöne Türkmenistan olum diýip bize garanky. Hemmelerde gurulmadyk. Saýlawlary, adamlar pasportsy, öýlerine girip bilen oklar, koronavirusy ulanyp, akylly arkadagy Türkmenistany ýap bir topar adamlar ölü koronavirusdan. Koronavirus häzirem tasdiklanmak. Aýgarat hemmelerde aýtdyk, bunu şokdy. Senatoram şokdy, beýlekim şokdy. Türkmenistan diplomatlar şu maglumatlar gizler. Şulara diňe arkadagy şöhrat, eýle-beýle, ýa-ni Brejnewň tematikasynyň maglumatlar berýän eken. Bunun üstünden gülüp otur. Hatta senatda üstünden ulýarlar şunu. Kongressda, senatda, kongresmenler, senatorlar, demokrat institutlar üstünden ulýar, ýöne Türkmeniň tragediýasyna düşünýär. Şu ýa biz ýaly gelip adamlar galaşdy. Ine biz gelip düşündirdik. Ine şu ýazatlar bolup geçýär. Bir topur mundan başga bir topur zatlar bolup geçdi. Hemmetine aýdara wagt ýok. Watandaşlar gelin inni sizin soruňyzy seretip geçeliň. Näme soruňyz bolsa, şunu efire ýazyň, men jogap bereyim. Ine bizim topurmuzdan sorular geldi. Nimede burada şu sorular internetde çykýar. Şonu hökman jogap berin diýip aýtdy. Ine bir topur soru ýat. Men şonu çat-çat soru jogap berdiň. Esasy bizim şu videosynyň temasy senatorlar ve kongresmenler Türkmen halkyna kömek edip bilermi? Bilýär, moşa kömek edip bilýär. Diňe Türkmen halky galyp başlamaz, derrew bular bolýar. Men düşündirdim. Biz galarys. Biz galarys bolun Putin ılgak gele goşunlar bolýar. Biz edil ýanynda bolarys ýa hiç kim elletmedi, hiç kim nimetmedi diýip golluk aldy. Halk galmaly, halka öňünden toparlar ýol gökmeli. Bizim häzir aýna mümkinçiliklerimiz, epşik mümkinçiliklerimiz. Näme men şonu diýen seredim. Putin ýykylyp barýar. Putin ýykylan soň näme boljak belli Russiýada. Ine häzir gowşap barýar. Bizde 6, giç galsa 9 ay epşik mümkinçiligimiz bar. Haçanla bütün azat döwletler Merkez Aziýa başlaryna biz hereket etmeli. Şol ýanky trend alyp gitmeli. Eger biz şonu etbilmesek biz ýene 30 ýyla gidýäs. Şoň üçin men size aýdýan, hormatly watandaşlar, her adam näme diýenim bolsa, millionlap gizici alýanym bolsa, ýa gizici gündüz kösünüp işleýänim bolsa, şu wagt aýgytlaýdym biz galmaly. DBT topar demokratik opozisiýa size ýanky hemme zatlar düşündirip biz üstünden işläp, biz sizin bilen birle kalıp şu zatlar düzeltip açyk saýlawlar geçirmeli. Açyk saýlawlar her wagt geçip durmaly. Amerika, Ýewropa we başga azat döwletlerde ýaly. Her wagt adamlar saýlanyp, bu oňurulmasa başga adam saýlanyp öňe gidip gitmeli. Men bir täsir galdyran zat senatda ol Amerikan filmlerine seyredermeli senator, paraxor, korrupsioner falan ýazat ýok. Bular menden sada, menden ýöneke ýeňär, menden ýanky sada bolýarlar. Şoň üçin bu halkyň adamlary, halkyň saýlanan adamlary. Ine şolar şu diň Amerikada däl, bütün dünýäde siýasat bolýar. Ine şoňa saýlawlar diýilýär, ine şoňa azat halk diýilýär. Hormatly watandaşlar, inni biz sizin soruňyzy açyk efirde soru ýazsaňyz ýazyň, oňa da men jogap berýän ýöne ine nimeden
efir, bir topal efirlerden aldan sorular. Birinci soru Sofya'ya Франция от Ирман, Аллах deyip угол, или ты продал свою душу дьяволу, не переживай за Туркмению, Туркмения идет по правильному пути. Если Туркмения идет по правильному пути, вы считаете, что два человека, отец захватил законодательную власть, а сын захватил президентскую власть, оба наркомана, психически больных человека строят умные города, где даже интернета нет, если вы считаете это правильный путь, если вы считаете, что наш народ мучается, работает как рабы в Турции, позвоните им, спросите, я с ними разговариваю. Позвоните Göktepe, Ялкам, Яшлак, Эфенгулы, Хака, Халач, Каравек, Дейнеу, Мари, Дашоу, Тахта, Джанет Форан и Алиадайла. Еще адамlarda. Если это считаете хорошим по правильному пути, вы ошибаетесь. Вы насмотрелись российскую пропаганду. Российская пропаганда – это яд, это вот то, что нельзя людям объяснять. То есть это не то, что нельзя людям объяснять, это черная пропаганда. Нельзя смотреть. Вы себя отравите, свою душу. Мы свободно живем. Мы свободно летаем в Америку, по Европе, во всем мире. И это и есть свобода. Летаем, работаем, зарабатываем. Это то, что мы зарабатываем, хватает на нашу семью, слетать куда-то и так далее. Вот это жизнь. А то, что Туркменистан в рабстве живет, и вы считаете это правильно, я думаю, вам надо реально жить и ознакомиться со всем. Если Туркменистан идет по правильному пути, мы, значит, идем к катастрофе в 16 век, значит, катастрофу вы хотите сделать из Туркменистана. Вы хотите Туркменистан сделать хаос и катастрофу, где егены избивают министра внутренних дел прямо на площади, где егены прямо на улицах насилуют девушек, кидают в каналы, забирают прямо с улицы девушек. Вы вот это хотите? Оно продолжается. Тогда ничего не делайте. İkinci soru. Sofya Сердарымыз идет по правильному пути. 2023 год Туркмения объявлен годом русского языка. Откроются русские школы, университеты и так далее. Россия очень хорошая страна. К сожалению, когда русский язык приходит русский мир, а это война. Сегодня русский мир приносит войну. Он принес войну в Донбасс, Херсон, Крым, Молдавию, Грузию. Везде войну принес. И страны, он отнимает территорию, разделяет, он создает проблемы. К сожалению, той русской культуры, которую вы ждете, ее нет уже. Ее уничтожил Путин. Поэтому русский мир нам не нужен. Я вам сразу скажу. Русский мир, вот этот, который националисты выдвигают, они из вас не русских сделают, они из вас рабов сделают. Посмотрите, Донбасс. Все мужчины воюют за русский мир, они почти умерли. Там ужас что творится. Где восстановление Донбасса? Где они в русском мире счастливо живут? Нет такого. За 8 лет Украина не бомбила их. Они на Украину все свалили, обманули весь мир и ничего не подняли. Поэтому забудьте русский мир, он ничего хорошего не принесет. Если русский мир, почему вы не ездите на русских машинах? Почему вы русский телевизор не смотрите? Почему вы в Россию не уезжаете? Уезжайте. Нам Туркменистан нужен туркменский мир. Туркмены нужны. Нам ни русские не нужны, ни американцы, ни европейцы. Нам американцы, европейцы помогут встать на наш правильный путь свободный. Все. Дальше мы идем сами. Мы не кого-то рабы, мы не кого-то младшие братья, мы не кого-то... Мы такой же народ, как и русские, как и американцы, как и европейцы. Все. На этом дискуссии нету. Amerika'nın alıp barayan siyaseti yurtların içine yıktımçılık etmek sinyalları yaralı yeda yurda övürdü. Günde neçe tane çağırır ölüyer. Yalan olsa ay yalan. Günde neçe tane çağırır ölüyer. Россия bombalap yatır. Parahat halkı bombalap yatır. Россия Siran'ı bombaladı. Россия beyazın Ukrayna'nın ne gerek olsa Kazakistan'ı çoğdur. Türkmenistan'a, Merkezi Azya, devletleri, komşu devletleri deyip hata ediyor. Bunlar deyip hata ediyor. Bizi hata etmeden oklu. İstenik edip dur. İksani, yani akıllı arkada ve onun akıllı oğlu yine istenik edip diyor. Eğer de Rusya şuraya boğur yanmıyorsa, ne yapacak bize
güýçlenmeýär haklar ýok. Näçe bize kömek eden ok. Näçe biziň ýa konstitusiýon haklarymyzy goran ok. Näçe ikisany diktator bizi gynadýar. O real ýa-ni adalaty döwlet bolýansa Putin o real adalatly bolsa. Putin bulardan beter terrorist. Ýöne Amerika gelen bolsa eýem adalatly bolardy. Şo ýaly Siriýa Putin bulaşdyrdy. Bolmasa Amerika bilen Ýewropa alyp çykýardy gül ýaly. Siriýa şol diktator gidirmejek bolup terroristler bilen işledi, Iran bilen işledi, oň bilen işledi, bulaşdyryp gidi. Dünýäde iň bir zlo diýilýär, iň bir häzir Rossiýan Putini, Kreml. Rossiýan halky gölgüli özü kösenýär Putindan. Siz ruski mir diýäňiz. Rossiýan halky Putindan kösenýär, gaçyp barýar. 4,5 milyon adam gaçyp gaýtdy häzir. İçinde görgüler kösen propagandanın aşağına nämedigini bilmän ýaşap. Bular bütün dünýäni basyp aljak bolýar. Öýlerini gaz ýok, tualet ýok. Amerikanyň hem alyp barýan işine meni %100 gowy diýemok. Ýöne 80-90% ýaman gowy barýar, dogry barýar. Men özüm dukuşdum senatda. Bir ýaly sada adamlar. Olar ýüreklendiňler, ýüreklen kömek edýär. Rossiýany bak görani, senatyny gözlüğüme bak gören, kabul etmeýär pul bermeden. Ya hökümet bilen duş gör, sen hasam etmeýär. Türkmen bolsaňa seyretmeýärim ýüzüňe. Ene tapagyny görýärmi? Dogunjum haýyş senden Türkmenistany gününe goý, bize işni maňa Amerikanyň adaty gerekdir. Amerika hiç ýurda adalat getirmeýär. Amerika bolmasa şu döwlet, bizim dünýämiz ýarlyk giderdi. Putin diktator, Kaddafi diktator, Saddam Hüseyin diktator, Türkmen diktator, bular bir-biriniň arasynda bir uruşsa bara, ine Putin uruşýar Ukraina garşy. Hiç tanım aýtmaýar. Eýen partlardy bizim dünýämiz. Hälem sağ bolsun Amerika, Ýewropa döwletleri var. Bular ılalaşyk getirip bir adam haklaryny döredip, adam haklary goýan konstitusiýany döredip, bular bizim sivilizasyýamyzy öňe atýar. Bir topar ýalňyşlyk edýär. Elbetde ýöne olaň ýalňyşlygy Putiniň diňe Ukraina garşy eden ýalňyşyndan pes hemmesini alyp goýdy. Şoň üçin o zatda hiç Amerika, eger de size Amerika gerek bolsa, bize de gerek Amerika. Ýöne Amerika döwleti biz azatlygyna çykanda kömek edýär. Bize häzir Ýewropa bilen Amerika kömek biz çykaýmasak Putin hiç ýerde goýbermeýär. Ananyň pikir etmeň arkadaşlar şöhratlar, ýa-ni şular Türkmenistan gowular ýok. Bular ýuwaş-ýuwaşdan Rossiýanyň içine girkip otýar. Rossiýanyň bir vilayaty bolar. Ol öňkü Rossiýanyň däl, häzirki zahvatniski, nasionalizm, rasizm edýän Rossiýanyň Putin. Ananyň ort kulturasy geldimi? Bular indi ortlary bäri getirirler, biznesmenler, türkmenler ýok edip, öýleri hemme daty gadnewiniň başyna alarlar. Ananyň näme şu hakda gurulmadan zok, näme Amerika. Han Amerika näme aldy? Bütün Türkmenistanyň taryhyny näme aldy Amerika? Ya Amerikan salady geldimi? Ýok. Ort salady geldi. 2-3 tane ana Liwapdaky görgülü daýdalar urup gitdi, ýenjik gitdi. Hana Amerika etdimi şonu? Ýok. Ýöne Amerika diýip öňden gelýän Sowet propagandasyny dinläp, ine Amerika erwet, Ýewropa erwet diýip granisalar açyldy, Sowet Soýuzy ýykyldy. Biz gördük olaň maşinalar, ama o kini olaň ýanky adam tüýgüsen gowy kini, olaň tehnologiýalar gowy kini bizi ýyga galypdyr. Propaganda düşüp, ine şol ýaly propaganda düşmän. Amerikanyň eden kömegi şundan İran ýaly, İran diktator döwlet, onu kömek etmeliler, onu kömek etmeli, onu azatlyga çykarmaly. Ine aýan maşgalar görüşüp bu Iranda öz haklaryny. Näile diýer? Öldürýärler. Haçan haklaryny görüşden sen yaralanma, näme sen öldürmeli, näme sen basmaly. Senin oturup gürleşmeli, görmeli, konstitusiýa laýyk gelýärmi? Boyun etmeli, konstitusiýa laýyk gelmese, onu düşündirmeli, aýtmaly. Eger de konstitusiýa laýyk gelmedi, ýani hereket etseňiz, siz konstitusiýanyň esasyna jogapkarçylyk çekersiňiz. Jogapkarçylyk çekýän tutda açyk tut geçirýän. Eger de bozulma bolsa basýan, ýöne haçan sen azatlyga görüşende eliňe ýara almasaň,
Sen hiç ýyl Cinayet kodeksyna giren ok, hiç ýyl sen hereket Cinayet kodeksine giren seni basmak bolmaýar. Basasyň gelse gaty gitse administrasiýon naruşyny bilen o meşrutka basyp bolýar. Boldy. Amerika musulmanlara düşman, unutma şunu. Amerika musulmanlara düşmanlar. Yine bir yerde bir topar mescitler var. Men Batkaýdan yerimde musulmanyň diaspora, merkezde aýan diaspora var. Şolary ýanky ýerdäki mer, senatorlar, kongresmenler golýar. Gaty golu bir ýerde sen haýsy din bolsa şo bolsun, tapagy ýok. Öz hakyň. Sen golýarlar. Näçe tapyp musulmanlar nime diýerler? Ýok, o reýalat ýok. Näçe ine musulmanlar Fransada redaksiýaga girip atyp Allah akbar diýip gygyrýarlar. Sen onu şu Allah akbar diýen sözi terörist boluşdy. Elbetde onu bir ýanky surat emele gelýär. Allah akbar diýenler teröristler. Näçe başga ýerlerde teröristler şo sözleri ulanýar. Buraya etmeliler. Egerde öz hakyny görüşjek bolsaň, ýanky hakly ýollar we hakly ýollar, adalatly ýollar öňüňde. Putin ölmese Amerika mesele çözmez. Amerika bilen Putin çözmez meseleni Türkmen halky çözer. Şoň üçin biz galmaly. Abdurrahman, ağam Amerika kim, näme üçin Amerika gidip kömek soraýaňyz? Watan bizim watanymyz dälmi? Amerika işin içine girse biz kül bolup bolmaz. Ýok, Furkan. Näçe siz ine bir topar adam Amerika gidip ýaşamany isleýär. Näçe siz Russiýa gidip ýaşamany isleýär. Näçe Russiýa dahlylar maňyzaňyz mara bizi çıkar gayrat et, biz bir ýere gitmesek beýerde nimak diýerler. Ýanky uşak diýerler, näme etmeli diýip maslahatlar soraýar. Şo ýerdäki adamlar kötünýä maňyzaňyz diýär. Haçan Türkmenistan düzeler biz gaýdyp gerek diýip. Näçe Amerika dahlylar bilen gürleşýän bular Türkmenistan düzelmese gaýdasy gelen ok. Sebäbi beýerde gowy. Sen haklyň bolýan ýok. İstän ýerde işläp bolýar, istän biznesini galdyryp bolýar, istän ýerinde ýaşap bolýar. Bizim şuraya döwlet bolýar. Näçe Amerikanyň dahly näme? Amerika bir kiçik etapda bizi itelek goýar boldy. Amerika gelip bize munet onu diýmez. Amerika gelip ýanky onet diýmez. Ine serin diýme galyp Koreýa bilen Gün Orta Koreýa. Hani Amerika var, Gün Orta Koreýa. Gün Orta Koreýa Amerikan konkurenti. Amerika näçe pul ödedi, näçe kömekli etdi. Hani Amerikan aýdany böküp diýermi? Elbetde ýok. Ýaponiýada şol ýaly, elbetde ýok. Amerika nirde var? Amerika kömek edýär, adatda güreş ýoluny bular kömek edýär. Men senator bilen görüşdüm. O bizden sada adamlar ol, kongresmenler. Onanyň giyinişi, kostyumlaryny seretseň, kostyumlary ine türkmenlerin gowy oýnýar. Şol sada adamlar olur. Gürleşäm, pikir edişäm, sen bilen pirjawat edişäm. Bir ular ýaly bir amerikansk suratlarda, Russiýan propagandasynyň suratlarynda adamlar ýok, mene görmedim. Biznesmenlerim kulturny gelýär, gürleşýär. Gidýär. Hökümetde işleýänler hem şeýle. Demokratik gurumlarda işlenen has ýanky sosial adamçy. Hani o zatlar. Aydın adresinler menin bak görün şu Amerikada näýe şol ýanky nimeler bar bolsa. Elbetde beýerde de ol köçüde ýatýanlar bar, elbetde kriminal bar, elbetde bizde de bar. Bize köçüde ýatýan adamlar Amerikadan köp. Elbetde hem ýurtda bar. Ýöne bulun niyeti, maksady we öňe goýan ýanky maksatlary adatlyk. Din Amerika bolup tuğla soralar, bizim toparımız din Amerika bolup soru taýýarlapdyr. Başga döwletlerden kömek soraman öz halkymyzy ýol goýup bilir hemme zady. Halk hökümetiň halkyny talap etmeli. Gatdogry. Biz şu güne çelli 2 ýyllar öz haklarymyzy talap et gördük. Näme diýerler? Tutup basýar. Hemmemiz Türk görecek bolup hemmesi gorkýar. Indi näme etmeli? Bize mana Türkmenistan'dan şu meseleni goýdur. Murada Amerika barynda kömek soran arkamyza şolar goýully, azatlygymyzy alaly.
Ine şu mesele goýulan mesele boýunça men hereket etdim. Men öz kelleme gelen zatlaryny edem o sebäbi bir topar içindäki közenýän halkdan maslahat sordum. Näme etmeli? Näme sizler galar ýaly? Arkamızda Amerika ýaly, Ýewropa ýaly döwletler bolsa biz galar diýär. Ine şu gollap aldım. Gollap diýmek haçanla sen bir adam adalatsyzlykdy sana garşy görüşse bir adalatly adamdan gollap soraýan men şu urşamda men gollap. Ol gollar soň öz işi bilen bolar. Häzirmi Amerika Türkmenistanda problemi ýok. Näçip rejim şoň bilen işleşýär problem ýok. Näçip DVT topory demokratik opozisiýa Amerika bilen işleşip gollap aljak bolýar adatlygy çykanda ine bul gata pastı muňy nimetmeli. Siz arkada uluýar gorýan bolsaňyz aýdym benim besedeň ýanky öz voyajarymy, öz hereketlerimi, maşgalamy göremek şu ýerde bolup maşgalamy bir ýetjänetdim. Wagtym ýok. Bir topar aktivistler, bir topar işler. Şoň üçin siz öz isleýärlerinizi dogry birinji bilmeli. Biz sizin isleýärlerinizi kanagatlandyrýar. Men halka ýyldyran şonu. Amerika del tutuş dünýä garşymyza goýsaňam biz sözümizden dälmek watanymyzy, janymyzy berip borar. Bu boş sözleri gürlemäň biz watanymyzy gorap bilemok. Men gönaýdyn. Dogry diýmedi. Biz gorap bilemok näçip? Iki zany paraxor, narkoman bizim döwletimiz basyp aldy bira ýanky kanun çykarjy hökümet basyp aldy. Beýlekem ýerine ýetirjy hökümet basyp aldy. Biz hiç taýdan bilemok. Bular häzir Türkmenistany parçalyga çeýerler. Döwlet ýetki diýär. Watanymyza biz ölürs gorat ine häzir. Gelin Amerikanam goýaly, Ýewropanam goýaly. Han turulyn. Ine biz turulýar ýakyna sizi. Hani watanymyzy goraly. Ya közeneň ýokmy ýa-da daşörükde ýeleşen ýokmy? Eşek ýaly işler. Ya bu zatlar ýalanmy? Düýpli pikir ediň hemme zady. Düýpli pikir edende bize kömek gerek. Türkmen halky ýeközü galyp bize kömek gerek. Bizim ministrlikde vice-premierler, orta derejeli hökümet işleyen adamlar, daýhanlar, o daky işli adamlar hemme kömek gerek. Biz birleşip bilemok. Bizim arkamızda bir zat bolmasa biz birleşip bilemok. Şu zat boyun almaly biz. Boyun almasak öz-özümizi ağlap, o watan patriot sözler diýip getiriyor. Biz watançy bolansoň şonu edýär. Patriot bolansoň şonu edýär. Çykalga tapýar. O çykalgada Amerika Türkmenistan satýan diýip pikir edemdi. Etmeň o. Amerika Türkmenistan gerekkä, bizim gazymyz hiç kime gerekkä. Bizim gazymyz Türkmenistana gerek, şu gazy satyp puluny alar ýaly. Ananyň. Eger gazymyz gerek bolan bolsa, eýýäm bir topar 30 ýyldan bäri bir topar döwletler gelip baglanşyk edip gazymyzy alyp giderdiler. Pikir etmeň gaz dünýäde ýok. Ýewropa ine Rossiýa 90% kestiler Ýewropa Rossiýanyň gazyny. 10% berýär gaz. Men gördüm gazyň ýanky esasy energetik ýanky Ýewropanyň energetik alyan energetikasy nämeden bar? Gaz 7%. Ýewropadan energetikany düýbün tutýan gaz, ýani daşyndan gelen gaz 7%. Şu 7% bolmasa da Ýewropa gülýäl ýaşaýar. 7% bolsa da. Başga istoçnikler bar. Ýel, gün, ýaderny istoçnikler bar. Karbon diýen ýanky ýerden çykýan nimeler bar, kömürler bar. Bir topar istoçnikler bar. Hökman gaz gerek diýen zat ýok. Newit bar, benzin bar, solarka bar. O ýerden amak bolýar energiýany. Häzir düýbünden elektromobiller geçip dur. Inni öňe gazdan diýen bolsalar, inni häzir newit bilen benzinin diýenler. Onu Türkmenistan näme etmeli diýmän. Bu ikisany adama Türkmenistan benza kolonka öwürdi. Edil 5-6 ýyldan gazdan gerekkä, newit gerekkä. Meşhur peseler, o Kuveyt ýaly ýanky Saudy Arabiýa ýaly döwletler görüşerler şonu. Konkurensiýa. Biz olaryň konkurent bolup bilemiz. Biz bir çölüň içinde ýerleşen döwlet tupikda. Şoň üçin biz başga datlar ötürmeli. Oğuculuq ötürmeli. Biz teknologiýalar ötürmeli. Innovatsion tehnologiýalar ötürmeli.
Biz energe ýoňky tehnologiýalar ötürmeli. Onun üçin Amerika diýdiň zat diýdiň öňe çykjakka bolup ýene de bahana tapýar. Ine aýdaýyn bir topar atmaskalar bardy, ine täze atmaska öňe Amerika kömek etsin bize, niras edýär, o niras edýär, o onam Amerika. O niras edýär, ine biz Amerika baryp senatorlar birleşip olardan oňdan kömek aljak bolsak, ine bize Amerika gerekdir. Siz öz watanyňyz üçin bir ädimim etjekler adamlar, şirket etjekler adamlar, watanyny diňe agdyňyzda. Hiç biri real jest şirketler ýok. Inni Amerika size müşahat edýärmiş sebäbi, ine oň goşulmaly Türkmenistan. Amerika özü gelene ok, Amerika gelene oň arkasyna bilen gelýär. Oň häzirim Türkmenistanyň içinde. Türkmen halky hiç zat etmeýän soň oň kömek edilen ok dedi. Inanın, Gurbanuly ve onun komandası aktivistler bolmasa bize ýam ýeňirdik. Sizden hiç zat ýok. In Amerikany arkamı salsam in Amerika gerekdir. Şoň üçin hormatly watandaşlar, bahana tapmaly. Amerika bizi gollap eder, şonuň bilen turar. Ýewropa bizi gollap eder, şonuň bilen turar. Ýöne erteki günler azatlyk çykymyzda bize Amerikan tehnologiýalary, Ýewropa tehnologiýalary. Biz häzirki ýaly o Iran, Özbegistan, Gazakistan bilen Rossiýa bilen gatnaşyp galanlary aýyrsak, biz şol ýaly haklar bolar. Kösenýär. Türkmenistanyň unutmaly. Bizim wagtymyz ýok. Başga da soruňyz bolsa? Amerika, Koreýany, Ýaponiýany, Ýewropany näetdi? Elbetde. Ananyň beýik watançylyk uşy bolanlar Amerika Land-Lease diýip Rossiýanyň esasy ýaralaryny berdi. Esasy maşinlaryny, çöreklerini milyonlarça tonnalap berdi. Onam bagşla diýdi. Nime bagşla diýdi? Han basyp aldymy Rossiýa? Ýok. Ana hemçe Türkmenistanyň kömek edeni Türkmenistan basyp almalymış. Biz gürleşenine kömek diýip sorýar, biz basyp aldyk diýip diýemdi. Olam anyk düşünýär. Ora 350 milyon halkı var. Öz problemleri yetip Türkmenistan nikada ne нужно. Sebäbi ol öz başlyk döwlet, onu öz başlyk döwlet. Amerika Türkmenistan basyp alsa, on beýlik döwletler galar. 114 san diktator döwletler var, bilýärmi? Olar derli galar. Amerika idiot däl, berdim komensiýa. Şoň üçin bu zatlar ýöne gürlenen siýasatda köp düşünmeýän zatlaryň bardyr, elbetde. Men kämma öwrenim. Düýüne ýetim. Ine şonu öýtürsin. Edýän işin gowagam ýöne kol sunskana jogap bermäй. Agam men diýen Amerika sen ýanaşjak bolýan. Emma biz ýallaram diňäý. Elbetde men diň Amerika ýanaşamak azat döwletlere ýanaşan hemmetine. Belgiýada ýanaşan, Warşawada ýanaşan, beýleklerde ýanaşan, Fransada ýanaşan, Germaniýada ýanaşan. Sen uludun bize kömek görüp bolýar. Soň siz pikir etmeň, ine biz ýani döwletimiz çalışdyk, politik sistemany çalışdyk. İki sany ideoloda aýryp saýlawlar geçirip biz ine saýlawlarda täze hökümet saýlap, täze ýol gitdik. Kim bilen işleşmeli? Ýene de Amerika. Ösjek bolsaň, ösmejek bolsaň şo öňki döwletler bilen işleseň demokratiýaňa ýatdy kalýar. Halkyň şol ýaly kötünür. Bize täze tehnologiýalar gerek, bize täze syýasy, ykdysady, finans sistemi gerek. Bize täze dünýä garaşlary gerek. Bize ösüş dünýä garaşlary gerek. Näçip onu dünýäde Amerika, Ýewropa birinji ýerlerde bar. Näçip Rossiýa bar noktanjy ýerde. Rossiýa bolanmasa Rossiýadan öwrenirdik. Rossiýa şol ýaly adalet döwlet bolanmasa Amerika näme gerek? Rossiýa bilen işlerdik. Rossiýa bilen bolardy. Ýok da olar ýalar. Öz dogun halkyna giýjegini bombardirovka diýär. Dün 100 raketa urutdy. Birün ondan öňküsün 100 raketa urutdy bomba. Öz ýanky parwahat halkyna. Dogun halkyna garşy. Anam bize de şeyler, bize
Rossiýanyň häzirki Kreml'lak bu turnadyny bizi hasam eden o halk diýip. Güneyde Türkmenistan, Kazakistan, Kırgızstan o döwletler ýokdy. O Rossiýanyň territoriýalary. Häzir Rossiýanyň dili gelse Türkmenistana görürsiň. Ýuwaş-ýuwaşdan bizim adamlarını gyra aýryp ortaga gelip biznes et başlarlar, hökümeti ýyp başlarlar. Görürsiň, grajdansa başlarlar. Biz garşy däl. Ýöne biz zahvat etmeli biz garşy. Rossiýa bolsun, Amerika bolsun tapagy ýok. Şoň üçin pikir edin. Şonuň bilen men efir utorýan. Туркменистан поддерживает Россию. Туркменистан не поддерживает Россию. Туркменистан весь мир поддерживает. Кто справедлив. Туркменское правительство в лице Бердымухамедова поддерживает Россию, потому что народной поддержки нету. Его только Путин может поддержать, чтобы его не убрали. Поэтому он в Россию смотрит. Он не смотрит на свободные страны. Эту всю картинку, которую он создает, он обманывает народ. Ağam geçiş döwleti meselen 3 aylyk geçiş döwlet gurmaly. Eger saýlaw etjek bolsaňyz, siz kime inanyp biljek geçiş hökümeti. Saýlawlar bolar. Menne halk inanmaly. Halk kime inansa şo bol. Halk ýalňyşma bilen. Eger erbet bolsa, edil protest edip aýra. Şoň üçin halk saýlamaly. Halk saýlanyna ine Amerika, Ýewropa halky bolýar. Ol Berdimuhamedow gollap döwletiň olacak bolsa Putin ýaly etmeli. Berdimuhamedowlar gollap döwleti ogurlamaly. Ine Putin häzir bizim döwletimiz polny upravleniýede bizim döwletimiz. Ýöne biz öz ýurdumuzy saklajak bolsak, ine siz, men halk bolup turmaly, bizi halka Amerika bolýar. Onu eger Amerika gelip biz golýan bolsa, onda näme Amerika biz satyn alarmy? Elbette yok. Biz milyonça adam haydi birine pul versin. Kimi satın aldın? Bir 5-10 adam satın alır, yani halk satın alıp olmayan. Şoň üçin Amerika gollya diýenne bizim halkymyzy gollya. Döwleti gollajak bolsa gollar diýem. Berdimuhamedowlar bunu ýigrenýär. Sebebi öz halkyny gyrýanyň üçin, öz halkyny genosit edýän üçin ýigrenýär. Bizim halkymyza kömek etjek bolýar bolýan. Bir topar konsulun adamları, bir topar adamlar yanlışıp Amerika gelýär, biz ine uruş bolýar. Amerika sizi golýar. Hökümeti däl. Basıp aljak bolsa hökümeti gollamaly. Hökümeti gollanyp bizi ine halk golýar. Uruş bolarmy? Eger biz halk, biz gollasa näme? Biz uruş edersmi? Elbette ýok. Ýöne bize garşy hökümet derrüp böküp çykar. Putin arkasyna salyp. Men şonu etdirmenler. Bir topar botlar gelipdir, bir topar efira, bir topar adamlar, yani sosyalın adamları, häzir bizim ýerimizden emhemin hemmesi ýerine düşüp ýör, hatta Washingtonda. Bular yani bağlajak bolýar, komentar ýazjak bolýar, hemmesi sebebi agdarşyk, yani Türkmenistana döwlet ýetgijini görüp durlarda soňky jana çykýar. Şoň üçin biz olar düşünýäs. Raşid Meredov olan bir diktator. Raşid Meredov näme kömek etdi? Türkiýanyň wizasyny goýduran Raşid Meredov. Gommuş o bize. Evet. Raşid Meredov pasportunu biznes etdi. Gommuş o bize. Elbette ýok. Raşid Meredov ikinji paraxor, ikinji diktator. O näme Berdimuhamedow öldürüp, şoňa geçýän bilen o. Bize gommuş ol. Ine şo geçdi Raşid Meredov. Inniki korrupsiýonýar. 150 milyon dolara ana Kırgızstana obyektler var kurdu. Häzir Dubaýa kwartiera var. Alya gaşşak bol. Bize halktan adam gerek. Ine siz gerek. Sizin adamlar gerek. Halktan. Halkın içinde yaman köp edilen adamlar var. Arasy akylly. Ine şolar bize gerek. Mana sizin edýän işinizde Türkmen halky göz ýetirip bilýän. Men ine öz watanşy borjum ýerine ýetirýän. Sebebi Türkmenistan men watanım. Türkmenistan men bar arkamda
Doğun arnaşynyň ýatan mazarlary, doğun arnaşyklaryň ýerleşýär. Türkmenistan men esas taryhy, men ganymda, tenimde hemmede Türkmenistan. Men Türkmenistany küm etmejek bolsam, mümkinçiligim bar ýerine, onda men namart bolýar. Men şoň üçin hereket edýär. Eger siz şoň näde ol düşünýän bolsaňyz, ýa başgaça düşünýän bolsaňyz, o siziň hakyňyz. Şonuň bilen biz efirimizi utarýar, hormatly watandaşlar, men gitmek wagtym boldy. Ýöremeli, duşlar gidip dur. Häzir biz senata barýar, kongresse barýar, kongressden konferensiýa salyna ýygynak bolýar. Ýani şu 6 sany 6 sany senat, 6 sany kongressmen we 3 sany hökümetiň şäherleri we ýani adam haklary bolan gurumlar bilen biz ýygynak geçirir. Türkmenistan boýunça men daklat etjek bolam. Ýani bol geçen hafta Merkezi Aziýa boýunça. Men häzir bir ýerde diňe Türkmenistan ýaly Merkezi Aziýanyň ýagdaýlaryny aýdyp dur. Basylan adamlary spisaklaryny, daklatlary biz berip dur. Şoň üçin biz diňe Türkmenistan boýunça da berdik. Mana da inni halk üçin işleş bilsek, halkymyz kötünün duş, ýuwudyň, gadyň bilen adamlar gerek. Atdy bolýan, häzir watançy adamlar öňe çykmaly. Patriot bolsaň, o dille däl. Dille hiç gerek. Olar gürlemese gowy. Ýa olar patriotizmyň manysyny ýitirýär. Bir de hakyky adamlar gerek. Ine kim Türkmenistana hakykatdan arzu bilen gowlu itledi. Türkmenistany azatlygy itledi. Türkmenistanyň arqyn Amerika gelip, Ýewropa gelip, o ýerden hemme zatlar öňe Türkmenistany galdyryp, şu döwletlerde işlärinde Türkmenistan hökümeti kömek eder ýaly. Şu ýaly şertler döretjek bolsa, öz maşgalasyny stabilni bolmagyny bütün ömürlükçe işlete öňe. Kimde kim arkadagy serdar döwrüne, zamanyna ýaşajak bolsa, ol ikisany narkoman dinläp, ikisany akylsyz, akılly şäherler gurýan adamyň ýygyna gidjek bolsa, onu çykmanda oturup ýaly. Hormatly watandaşlar, täze efir men günne efir ediyorum. Häzir şu ýygynaklaryň arasynda, onsoň bir şäherden başga şäherge gitmeli. Şonuň arasynda efir etjek bolan elimden geldiğinden, ýa mümkinçilikler her wagt ýok, internet pes, ol ýok, bu ýok. Mümkinçilikme öre eden efirlerde inip duran men Fransa geldim, efirler köp eden. Hemmäňde köp tanarak gafyn öz watanymyzyň geleceği üçin hereket ederek. Yine häzir siz şu toprakda, Türkmeniň toprağynda siz ýaşap ýörsiňiz. Eger başga fond ýaşan bolsa, adam fondy, onu olur ederdi. Häzir biz etmeli. Başga adam ýok. Şoň üçin sizin haýyş bileniniz edin. Pikirleriniz boýunça hereket edin. Onuň propagandasyny etmeň. Azatlygyňyz çykyn. Men şonu size arzu ederim. Şunu men efirimi tutarýan, hemmäňize jan salyklarynyzy bilen Türkmenistan azatlygy çykar. Mümkin biz ölür, mümkin biz janymyzy ýitirir. Ýöne Türkmenistan azatlygy çykar. Sag bolun.